Türkmen häkimetleri ýurtda döwlet derejesinde aýal gyzlar garşy ozal görülip eşidilmedik çäklendirmelerin girdilýän wagty zenanlaryň ýurdumdasyna çykmagyny hem dogly gadagan etmek meselesini maslahat edýärler. Bu warada Azatlyň Türkmen hökümetine ýakyn ygtybarly biri-birinden garaşsyz iki çeşmesi maglumat berýär. Aýal gyzlary daşary ýurtlara goý bermezlik barada entek dogly netije gelinmedi, emma bu boýunça prezident we odalky ýurt baş tutanynyň eýleýän Milli Geňeşiň Halk Maslahaty palatasynyň başlygy derejesinde çynlykky gürrüň edilýär. Deslapky plana görä ähli zenanlaryň daşary ýurt pasportlaryny ellerinden almak meýilleşdirilýär. Bu düzgün kadadan çykma hökmünde döwlet komissiýasy tarapyndan saglyk ýagdaýy boýunça ýurtdan çykmagy ruhsatnama alan ýa-da raýatlykdan çykan zenanlara degişli bolmaz. Dip odal hem ygtybarly maglumatlary beren Azatlyň çeşmesi gürrüň berdi. Ol bu gadagynçylyň daşary ýurt okuwjalarynda okuyan gyzlary hem degişli boljakdygyny sözüne goşdy. Azatlyň dowamly tinçlyklaryna garamazdan bu maglumaty Türkmenistanyň daşary işler ministrligine we migrasiýa gullugyna tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Degişli hökümet idaralary umuman Azatlyň soraglaryna jogap bermekden ýüze urdular. Azatlyň ýagdaýlardan habarly çeşmesiniň sözlerine görä, Türkmen emeldarlary ýüzlerçe müň Türkmenistanyň zenanyň durmuşyny täsir etdirjek bu çäklendiriji taslamany hamala daşary ýurtlardaky Türkmen gyzlarynyň ýurdy awradan düşünýändige bardaky sagty düşünjesi sebäpli girdimegi göz öňünde tutýarlar. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginde we migrasiýa gullugynda daşary ýurtlardaky türkmenistanlaryň jenaýat hadisalaryny ýyzyrlaýan ýörite toporlar bar. Olaryň sözlerine görä, soňky 2 ýylyň dowamında daşary ýurtlardaky hususan Türkiýedäki türkmenleriň gatnaşmagyndaky jenaýat hadisalary, şol sanda aýal gyzlaryň tenini satmak ýaly ýagdaýlar köpelipdir. Görnüşinden olaryň pikiriçe diňe aýal gyzlar Türkmenistana ysnat getirýärler we şol sebäpli olaryň ýoluny baglajak bolýarlar. Emma hiç kim gowy durmuşdan tenini satmaýar. Türkmen hökümetiniň odalky şol sanda pul uğratmak boýunça gerden çäklendirmeleri köp adamy juda agyr ýagdaýa saldy. Dip çeşmämiz belledi. Türkmen hökümeti we media teristleri ne daşary ýurtlardaky türkmenistanlylaryň tany, ne de olar bilen iltisikli daşary ýurt medeniýet teristlerinde çykýan şol sanda jenaýat we ölüm habarlary barada açan çykyş edýärler. Soňky döwürde daşary ýurtlarda esasan hem Türkiýede kyn şertlerde ýaşaýan we isleýän türkmenistanlylaryň köpüsiniň pandemiýa aladalarynyň arasynda işlerini ýitirip ýurtlaryna hem dolanyp bilmeýän has agyr ýagdaýlara düşýändigi we Türkmenistanyň ilçihanlaryndan hiç bir kömek ýa golda alyp bilmeýändigi habar berilýär. Bu ýagdaýlar uguryny ýitiren, çykalga gözleýän köp adamyň her hili huply işlere baş goşmagyny hem getirýär dip azatlyk bilen gurulýan migrantlar aýdýar. Sol bir wagtda çeşmämiz bu tatlamanyň häzir Türkmenistanda aýal gyzlaryň daşy kesbini bahanalap, olaryň hak hukuklaryny çäklendirmek boýunça alınıp barylýan giňerimli kampaniýanyň bir bölügdigini hem belledi. Häkimetler dil üstü bilen ýöredýän bu gadagynçylyklaryň sebäplerini düşündirmeýärler. Emma bu çäherler täze prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýysa girismeginiň we ýurdun içeri işleri ministrliginiň başlygynyň çalsylmagynyň ýa-da gawat geldi. İki nesil prezidentlik edýän Berdimuhammedowlaryň maskalasyny ýakyndan tanan odalky türkmen emeldarlarynyň biri. Soňky çäklendirmeleriň 40 ýaşly Serdaryň maskala terbiyesinden ugur alýandygyny, ynanýandygyny aýtdy. Serdar entek çağa wagty onuň kakasy Gurbanuly Eýýam hökümetde ýokary wezipeleri eýleýärdi. Şol döwürler odalky prezident Saparmurat Niýazow resmileri wezipesinden aýyrmak üçin bahany hökmüni olaryň maşgala agzalarynyň etmişlerini hem ulanmakdan çekinmeýärdi. Şol sebäpli Serdary gaty berk tutdular we juda konservativ ýagdaýda terbiýelediler. Dip Türkmenistanyň tinçi anonimlik ýagdaýynda gurrun berdi. Mundan başga ol Serdaryň odalky diktator Saparmurat Niýazowyň propaganda maksatly ulanan milliçilik siýasatynda kemale gelendigini, ýurtdaky häzirki ornaşdyrylan gadagynçylyklaryň hem hut şol döwür ornaşdyrylan pikir düşünjelerden ugur alýan bolmagynyň mümkindigini aýtdy. Niýazowyň döwründe ýüredilen propaganda maksatly milliçilik siýasaty aýal gyzlaryň jemgyýetdäki ornuny tas ýoga getirip olary eje ýa-da öý hojulukçy tagmasyny dakdy. Şol döwürler öz okyby bilen durmuşda orun tapan ýa-da ýokary derejelere ýeten zenanlara anomaliýa kadadan çykma hökmüne garalýardy. Şunukdaý nazardan Serdaryň ruhy atasynyň Niýazow bolandygyny hem aýtsa bolar. Dip ýerli tinçi nykdady. Çeşmämiz türkmen jemgyýetinde aýal gyzlary elmadamada uly sarpa goýulandygyny, olaryň sowetleşdirme döwri hem özleriniň taryhy medeni gymmatlyklaryny saklap galmagy başarandyklaryny belläp, täze prezidentiň zenanlar wagtyndaky çydamsızlyk siýasatynyň onuň awraýyny yaramaz täsir ýetirjekdigini hem çaklady.
Azatlyň yerli habarçylary aýal gyzlaryň arasynda häkimetleriň ýerden gadagynçylyklary boýunça nägilelikleriň barha artyp, gahar gadaba çeline ýetýän halatlarynyň bolýandygyny hem aýdýarlar. Galy berdi Türkmenistanda aýal gyzlary gönükdirilýän bu gadagynçylyklar Türkmenistanyň BMG-niň Dinanyr idarasynyň ýerini ýetiriji geňeşine 3 ýyl möhlet bilen agza bolmagynyň 1-nji ýylynda amal edilýär.